Gadyrly watandaşlar, adalet bolmasa erkinlik, tertip, hakyky döwletçilik ýok. Häzirki wagtda Türkmenistanda garaşyk kadyet ýok. Kadyet hukuklaryň goralýan ýeri däl. Kadyet batyşynyň, golkynyň we repressiýanyň gurbalydyr. Buların hemmesi Berdimuhamedowlar tarapyndan gurulan kadyet sistematy we bikançylygyň netijesidir. Türkmenistanda bir kady bolmak üçin para tölemeli. 1000 däl, 2000 däl, ýöne 10 miňlerçe dolar para bermeli bolýar. Bu bolsa kadylar okuwyny tamamlan soň kady işine başlamaka eýýäm jinayata baş urandygyny aňladýar. Kady bolmak üçin para berilen soň kadylar para almagy mejbur bolýar. Sebäbi ol bu oturucu satyn aldy we alan karzyny üzmeli bolýar. Kadylaryň resmi aýlygy bolsa aýda 150-den 250 dolara çenli. Bu bir garyplyk, bu bir masgaraçylyk. Erkinligi we durnuklugy bolmady kady hiç haçan adalatly bolmaz. Kadylara telefon arkaly jaň edip bikanun höküm çykarmagyny talap edýärler. Aktivistleri repressiýa edin, hakykaty aýdýanlary we öz hakyny goraýanlary cezalandyryň diýip kadylara ýokurdan görkezme berýär. Bu kadyyetlerde adalatlyk ýok. Bu kadyetler diktatorlaryň bir guraly. Biz Türkmenistan Demokratiya Watan Halk Hereketi ikrar edýär. Bu çüýlük ulgamy ýok eder we täzeden adalatly kadyet sistemasyny gurar. Onuň üçin biz kadyet ulgamyna uly reformalar ederiz. Birinji bilen garaşsyz kadyet döwreder. Kadylar prezidente boyun bolmaz. Ol diňe kanuny we konstitusiýa boyun bolar. İkinciden, kadylaryň zähmet hakyny galdyrar. Kadylaryň aýlyklary 1500 dolardan 5000 dolar aralygynda bolar. Kadylar alýan aýlyklaryna arkyn maşgalatyny ekläp bilmeli. Köselmeli däldir. Kadylar diňe adalata hyzmat etmeli. Kadylara hormat goýulmaly. Üçüncü bilen kadyet ulgamyna emin agzalaryny giýdiler. Amerikan Birleşen Ştatlar, Ýewropa, Kanada, Litwa, Georgia döwletlerine ýaly möhüm meseleleriň çözülmegine adamlaryň özleri gatnaşarlar. Dördüncü bilen kadyeti jemgyýet üçin açar. Biz köpçüliklerin diňlenişik, sanly ýaýlym, suwutlarda garaşsyz tynçlar sistemasyny uranar. Beşinci bilen milli adalat mektebini döwreder. Kadylar halkara ünlülerine laýyklykda iýdigiderli öwrenlerler we tejribelerini köpeldirerler. Adam hukuklaryna uly hormat goýmaklyk, korrupsiýa garşy etika normalaryny giýdiler. Kadyetler ulgamyna san tehnologiýasyny uranar. Altıncı bilen suwutlara adamlar öz talaplaryny onlaýn ýagdaýda tapşyryp biler ýaly eder. Kadyetler açyk bolar. İstenen adam barıp kadyetlerde suwudyň gidişini görüp biler. Kadylar elektron seçim arkaly saýlanarlar. 7. bilen kadylaryň hakyky jogapkärçiligini kesgitler. Öňünden kanuny deňgelmeýän kadyetiň çykaran hökümleri, para, basyş, ýaly bikançylyklaryň hemmesi kanun tarapyndan cezalandyrlar. Biz dünýädäki ösün onlarça ýurduň tejribesini öwrendik. Georgia kadyetleri arasalamak, Günorta Koreýa, açaçanlyk suwut berňewleri we kadylaryň ýokary aýlygy, Estoniýa we Litwa sany tehnologiýa ulanýan kadyetler, Polşa we Çekiýa suwutlara garaşsyz eminleriň gatnaşmagy, dünýäde iň gowy ösen kadyet we halk üçin adalatly sistemany alar we şol sistemany gurup durmuşa geçirer. Biz adalatly hyzmat edýän kadyet ulgamyny döwreder. Şol ulgamda kadyet rejiminiň hyzmatkary bolmaz. Kadyet adalatyň hyzmatkary bolar. Kanun hemmeler üçin deň bolar. Adamlaryň kadyete bolan ynamyny gaýtaryp berer. Adalaty ýurda gaýtaryp berer. Sag bolun.